Salam, hormatly adamlar. Sapara hoş geldiniz. Hoş bulduk Kevine. Ben eşdiýäň beni. Hawa eşdiýän Sapara gelýär. Ses. Sapara bugün käbir soralar demesinde çıkış ederiz. Indi o çıkış etmezinden öň ine halk Gurbanygulydan uludur. Diýilen neme var? Bu taýda Gurbanyguly neme? Mysal hökmünde alındı da Gurbanygulynyň hiç zatdygyny bir kokladyny baratdygyny bilýär söňe üçlükli olar ýaly alındı. Bu näme üçin aýtdyk? İldeşlerimiz ýa-da Türkmenistanyň halky özüne pes duýýar. Ya bir adam güýçli bolup bilýär diýilen bir düşünjesi bar da. Ýöne ine soňky 2-3 ýylyň içinde şoň güýçli däldigini görüp boldy da. Ýollar açmanada gorkýarlar. Amka terwet gorkýarlar, näme etjeklerini bilen oklar şu wagtam nämälim bir nemede hereket edýärler. Hiç bir nemesi yok, planları, proyektleri, ýene nämesi yok, yani düýpli yok diýeli. Özem bize de düşnükli bolan üçin. Ýöne oňa garamazdan entek o halkymyz doly bolup geçýän zatlara düşünenok. Halkymyz diýende jemgyýetde. Jemgyýetem ýöne düşünýär. Jemgyýet üýtgeýän zatdyr. Jemgyýetiň çalaja bir ýa-da maglumat almak üçin ýol açyk bolsa şol gönü üýtgeýär. Hiç açanam neme galmaýar. Ýa-da jemgyýet hiç açanam däp desturyna bagly bolmaýar Sapara. O bir hile o tersrak gelýändir ýöne sosiologiýada şonuň ýaly bir zat bardyr. Jemgyýet hiç açanam däp desturyna bagly galýan däldir. Hatda dine de bagly galýan däldir. Ýani üýtgeýär, bildirmän bolsa da üýtgeýär. Dinamik, gaty dinamik. Dinamik bolýar. Indi Türkmenistanda da şu proses gidip dur. Gidip dur welin Sapara şonuň ýaly bir soralar. Gatkan gelýär. Esasanam aňyrky tarap gyzyklanýar. Näme etjek bolýarlar diýip ýa-da ýol açma meselesi boýunça soraýan bolmaly da. Siz näme etjek bolýarsyňyz diýip soraýardy. Maga jogap berdiýende. Näme etjek bolýar? Siz Sapara siz hem jogap berip bilersiňiz. Size soraýandyr da bilmedim aslında. Şonu ýaly diýelim. Iň halamaýanlary Sapar Klymow diýerler. Indi şoň üstünde bir Sapara görel näme üçin halamaýarlar. Näme etjek bolýarsyňyz diýip soraýar. Siz näme etjek bolýarsyňyz? Bir ýurda nädip barjak bolýarsyňyz? Ol nämäni hökümet nädip aljak bolýarsyňyz diýen ýaly sora var. Üçüncü şahsiyetlerden diýildi. Olar diýmek ýa bu temanyň içine, meseleniň içine goşulanoklar ýa-da jogapkar däl. Bize jogapkar hökmünde görüp soraýarlar. Sapara näme etjek bolýarsyňyz sizine? 70 ýaşyňyza gelip. Näme etjek bolýan diýerler diýen. Dogry bu sorak diýen bolsalar diýmek görmeýändirler. Jemgyýetimiz bilmedim kör edilen diýen bolýar. Degradasiýa bir demeti. Hiç da ne öňünü görýär, ne ýygyny görýär. Näbirden geçjek bolýan zadymyz o jemgyýetiň akulikler doktor däl ýöne gözüni açjak bolýar, görür ýaly. Şogurak bolsa äýnek gözüne äýnek giydirip daşdan görmeýän bolsa şol görüp bilir ýaly. Köpsi ýakyndan görenok ýa-da kulutlular ýakyndan görenok. O plus minus şu äýnek
men obruknay diýende giydirip ýöňüni görýärler. Ýeti görüpler ýalar. Ya da ayagyň aşagyna bolýan zady görüpler ýalar. Ýagdaýa getirjek bolýar. Bu näme üçin beýle bolupdyr diýen toralar çykýar-da. Jemgyýet häzip beýle kör bar. Beýle toğutsuz, düşünjesiz degradasiýa buny näme üçin düşürdiler? Näme sebäpden belki bizim kanunumuz ýalňyşdyr. Konstitusiýamyz ýalňyşdyr. Ya da ýalňyş adamlaryň eline döwlet emmesi düşündir diýilen nimeler bar. Ya bu topar sorular bar. Şu zatlara bizim jemgyýetimiz akly ýeter ýalar. Ýagdaýa getirjek bolýar. Bu emmesi belki de kyn bar. Soňky 30 ýyl yani habar alma, bilgi alma emetinden mahrum edilen. Siýasat etme emetinden mahrum edilen. Sady azatlıklarından çäkbendirilen. Siyasi azatlıklardan doğal mahrum edilen. Şu zatlaryň hemmeti yani bir zat azat geçdinde halk Gurban Gullun beýikdir diýen, halk Gurban Gullun ne islendik. Yani döwlet ýolbaşçysy bolsun, ya beýlekçi bolsun, şoň hemmetinden beýikdir. O Türkmenistanyň konstitusiýasynyň eýeti halkdyr. Prezident däl. Bu diýilen däl. Ýöne bizim jemgyýetimiz ýa-da şoba kör diýin. Gönderine almakları mümkün. Onun ýöne bizim Türkmenistanymyzda näder men bir kana misal getiren bolan suwatlar Türkmenistanyň her bir ýüz beren ýerini görüp bidiňiz. Konstitusiýa diýär. Türkler bunu anayasa diýär. Men şu konstitusiýa sözünden anayasa diýilen sözüň Türkmençe hat ýakyndygyny bizim dogurdugyny bilen ene kanun, betat kanun. Inni dünýäň hemme ýerinde anayasasy bar, konstitusiýasy bar döwletlerde konstitusiýany bozmak wezipetine dadyna baglanlar. Iň agyr jenaýat. Hata edilýär, watan dönügi, şoňa meňde işleme. Ölüm cezasy bolsa ölüm, asylmaly bolsa asylýandyr. Ömürlük tutsaw edilmeli bolsa şo tutsaw edilýändir. Bu zatlar taryhda kän bolandyr. Ýöne Türkmenistanda konstitusiýany içinde yani işledilýän statýasy ýok. Hem de bozulýar diýip. Men mysal üçin habar alma haky, yani bilgi alma haky bada halky. Özüm şu zatlaryň hem de konstitusiýon hukukdur. Şu körlüğün büyük sebäbi şu zatlardan mahrum edilen soň halk kör bolýar. Toğutsuz bolýar, bilgisiz bolýar. Bunu näme üçin edip bilerler? Ýurdy sömürmek üçin edip bilerler. Ele geçirmek üçin edip bilerler. Höküm sürmek üçin edip bilerler. Başka da näme kellelerine gelse edip bilerler. Ýöne şu zatlardan gorayan da halky, jemgyýeti, konstitusiýa. Ben bu käbir maddalaryny adak geçen son hukuk. Saylama we saylanma diýär. Kuwat, konstitusiýon hukukat. 18 ýaş dolduran adamyň reis bolsun, gelin bolsun, erkek bolsun tapawuly ýok. Saylama we saylanma kuwat. Bu konstitusiýon hukukdur. Bunun bozulanını biz aprel ayında gördük. Onun yani
Niyalık döwüründe de gördük. Hükümet döwüründe de gördük. Şimdi konstitusiýany bular bozýan bolsa, bunu bozmalyk üçin bunu goraýan bir topar kuruluşlar bar. Misal üçin prokuratura diýilýär. Yani kanunyň nadzory diýilýär. Şu dem ýok. Jogap berdi. Söýende jogap bermelilik demediler nokta. Ýöne konstitusiýany bozanykda Türkmenistan kanunlaryny şu näme jerime berilýändigini statýalaryny bilýän türkmen barmy? Lan statýa boýunça şu konstitusiýany bozan üçin wezipesi adamyň şular ýaly jazat wagt edilýär. Türkmenler bu zatda gurrun edilýänler. Başka yurtlardan misal alıp bolar misal. Ne diýmek de Türkiýede Başbakan bolup ýa-da sowgat çeýilen Menderes. O premier ministr diýeni. Premier ministr başbakan diýilýär. Hmm. Şonu kaçıncı yıllar? 60'ncı yılların. 80'ci yıllar. Yok yok. 80'den öňrek o. O Düşünüşüm boýunça. 50 adıma düşüyor. 60'ncı yıllar olmalı. Toşnu ya demetin bile bak. Bu asyalar. Konstitusiýany bozan üçin prostatya boýunça atýarlar. Onun İtalya'da Mussolini vardır. Konstitusiýany bozan üçin atýarlar. Yugoslavya'da da şoňa mendeş vaka boldy. O yönetüyü de demediler de. Yönüp Türkmenistan'da yani ulu cinayet etti deyip adamları 25 yıldan basıyorlar da. Yönüp konstitusiýany ünlü ayağa aşağında depelet gören adam. O Türkmenistan'ın kahramanı, arkadağı ya yeni buraları diktiyor. Atası yönküse. Bu yani sudatları görüp bilmeyen cemiyetin gözünü äänek giydirmeli. Diyen bir nememiz var sudatlara. Halk düşünmese yani kanun işlet bilmeyen. Biz ilkule beca etmeli adımız kanunun üstünlüğünü beca etmelidir. Kanunun üstünlüğü olmasa o cemiyette hiç ne adam şekilli yönetmelidir. Ne kıyıskara şeyler yönüm ben umumaydan gitmekler mümkün ne? Son demetmek için ben sanat statüsünü almak geçerli. Yani konstitusiýa sözleri bilen nälen öz sözüm bilen. Ne iqtisada datlyk bar mı Türkmenistan? Yok. Siyasata datlyk bar mı? Siyasata koşulmalı değil diýerler. No. Ya siyahat etme. Velayetler arasında da yok. Yurttaşına Habarlanma hak var mı? yok, habarlaşmana öňünü kesýärler. İnternet yani. Malın, mülkünün elle girmediğinin tekili konstitusiýa. Yok, bir zatlar oklap, tökmede atıp, elimden emmez adam alıp bilýärler. Bilim alma hakkı. Yok, bilimli adamlar halananok. O taylama, o taylanma. O da yok. Konstitusiýada düýpli nemeler, maddalar. Düýpli nemeler şoňa bozulýanlygyny Türkmenistanlar bilmeýänim ýok kandy. Bilmeýän ýokdy, ýöne şunun cezasynyň bardygyny mı, ýokdugyny bilen ok. Onu bilen oklar. O näme bolýar? Cezasy aýtdyk ýa-ni ölüm diýdik. Ölüm ýa-ni konstitusiýa başga bir zat. Kanun bozulýan däl-de. O maşyny 140'dan sürüpdüm diýip o ceza berýärler-de. Topra. Ýöne konstitusiýany bozan adama o medal ordun etken. Oňa giden ahrana berýärler. Ýörenli köçeden adam geçmedi ýaly.
Konstitusiýany bozan üçin mi ediýärdi onda? Onu bolan için bolýan bolmaly. Başgaça o taýda nemesi ýok. Onuň ýani halk öz topragynyň eýeti. Onu özleşdirjek diýip döwlet demetinde karar alındy. O bazı faaliyetine geçmek barada da o yerin, malın, mülkün, halkın iyi olması arada. Haklarının düşürülükler asıl hakları. Yani hem bir yalan. O konstitusyonda yani prezident diyen adam yalan söylemeli. Hakkı yoktur. Siyasetçi başka demeler yalan söylemeler. Onun prezidentin yalan söylemeli hakkı yok. Konstitusyona ruhsat veren. Yani şöyle yalan söylemese onun halk cemiyet kabul ediyen olsa onun bu yalanı hem söylemeli diyelim yalak mağan çıkken var. Şimdi cemiyeti şu zatlardan mahrum etme için ben Türkmen'i haber alma nimetinden mahrum ediliyor değil. Televizyon, radyo, gazete, jurnal, şu zatlar hem de şekilde Türkmenistan. Yani in ulu nimeti şol, o internet yok, yok internet. Onu göz için 5 kilowatt, 10 kilowatt nemeli tiylikli internet o bolluğu da var. Onu nem küpe diyorlar. Onu şehit böyle bir milletin yani geleceğini yok etmek demek. Yani şu bilgiler bilen adam yetişmeli, nesil yetişmeli. O nesilen sen köyde ot koydun. O da yetişen o. Onun o bilgiler olmadan konstitusiyon yemediğini bilen. Tadından bilen. O ne o kaynsa para şu taýda. Kanunu işlemeyen yurtta konstitusiýany o kanymyzyň peýdasy barmy diýip ýazypdyr dowamam bar ýöne. Kanun bolmayan yurtta konstitusiýanyň peýdasy barmy däl, konstitusiýa ýoklugy üçin kanun ýok bildiler. Konstitusiýa sözü 1924-nji ýylda Türkmenistanyň ilkinji ýezip cumhuriyet bolan wagty düýüp kanun diýip alýar. Düýüp kanun konstitusiýanyň türkmençe tercümesi ýa-da türkmen dilindäki sözü düýüp kanun. Onda Türkler gowy nemedipdir, anayasa diýär. Anayasa diýär, türkleriňki has nemerek. Ne Türk dili kemine men pikirimçe gowy üstünde iyi işlenen Türkmen dili. Bir de yani Türk dili Ortadan hem yakın, Fransuzdan hem yakın, İngiliz dilinden hem yakın. O dil bizim öz dilimiz. Özem döwre wagt dil. O öyle üstüne iyi işlenen. Anlam kavram nemeleri Türkmen terminolojisinde yok ulanmayan sözleri Türk sözünün ulanımızda o adının kullanımı yakın o kavram nemeleri. Ortalaşan adım metre ortalaşan öyle oldu. Onun bunlar ort sözünü içine qaranlarına hiç gen görmürler dilen yalak düşünceleri var. Türkçe yazıyalarda kağıt gelip o näme üçin Türkçe yazýaňyz diye Rusça yazana näme üçin Rusça yazanız yok diýen. Türkçe yazılsa kekerişip seredýäl olmaly da telefonda. Ýa-ni o Rusça bir türkmençäniň bir bölegi ýa-da dogan dil ýalak bir zady öwrülipdir. O neme ýametçek bolýanyňyza geleýin. Şu wagtlary sizin görüpleri ýalak gözüňe bäýnek geçirjek bolýar. O iň bolmady başga o bir naýdýarda. Gözüňiz görür ýalak ýa düşünjeňiz diýip aýdaýyn. Iň bolmanlar ýa bu doktor görüp bilmeseňiz aýaňa aşaňy görüp bilersiň. Koku batmaz. Bira düşünjeňiz o.
Şu etçek bolyan zatymyz, ne edip gören zatymyz, o revolüsiýany edip görüp, o da sizin beýninizde edilýär. O siz aňyan bolmagyňyz mümkin, aňmaýan bolmagyňyz mümkin. Ýöne şu proses gidip durany. O biz görýäs, görüp bilýäs. O täsir edýän bilen gaty gowy düşýär. Böyle ýa-da ul täsir edýärse. Ne Türkmenistanyň yanlış adamdan eline düşenliğinin neticesi sizin bedbahtçılığınız şu. Oňa sapara ýalňyş adamyň eline düşen diýsek nemerak bolýar. Ýalňyş adamyň eline berilen bolmaly. Ya ine halk Gurban uldan uldur diýänimiziň manysy hem şol da. Halk berýär aslında. Halk saýlamaly. Kabul etti berdi bolýar. Hawa şu berdi hökmünde hasap edilýärdi bu zat. Şonuň üçin daşarky ýa-da insan haklary ýene näme bolarym goşulşan bu işin içine. Ýa-da goşulşanda da bir düýükli goşuluş bilmeýär-de bar ýa-ni. Millet olup biz bu zata düşünmeli. Yani konstitusiýanyň näme bilemiz. Konstitusiýa bolmasa kanun bolup bilmeýär. Konstitusiýanyň esasynda kanunlar döredilýär. Ýylyşlar. Yani sapara aýtda köçäniň düzgün tertibi bozulmagy konstitusiýadaky bar bir neme bardyr. Kanun bardyr. Şondan esas alınıp o çıkarılýandyr. Yani senin o ulağı çalt o sürmeğin başkalarının yolda yalmışıp bedbahtçılığa sezawar olmagyna sebäp bolup bilýär ýa-da senin özüň şu zatlaryň öňüne alýar. Ondan ýene de neme kemine ve nemelerinden mahrum edilen cemiyet gözüň öňüne edilip durulan jenayeti görüp bilen nokta. Men hem änek giydirecek diyen o ormanına öňüňi görürsüňiz. Koka batmarsyňyz diýär. Men şu wagt ýaly misal bereyim. Türkmenistanda Aşgabat fiýti, ahal fiýtimi gurulýar. O şo guruluşyp sizin puluňyz, halkyň puly, bir hökümet bilen pullär. Oňa Türkmen hökümetiniň o fiýtini gurma hukugy ýok. Şonu konstitusiýalary bermedi. Siz çoň ogrulukdygyny düşünüň ýok. Sebäbi Türkmenistanda Solatlar gurulaýmady bolanda da hazina memleketinden geçmedi. Ýöne Türkmenistanyň hazina diýilen zat ýok. Bunu hiç kim bilen ýok. Türkmenistanyň hazinasy hökümet tüýsi diýilýär. Ölüm ýanky ogrulukda Türkmenler para durup, oçura durup Totaýdan iş aljak bolýar. Bunu hemme kişi bile Totaýda bir jenaýetin bir nemesi bolýanda, aktörleri bolýanda. Bu aktörler düşünen o. Totaýdan pul alandan bolýar diýerler. Galanç nemesini ortaly. O ýekemen bir nemäni getirdim de. Aeroportdan şol o beýleki kurulan zatlar var. Döwlet adamdan kurulan kuruluşlar var. Şol birine de Türkmen hökümetiniň haky hukuky ýok. Şolun hemmesi halkdan ogurlan alınan terişdeler diýip düşünmeli. Ne konstitusiýa şonu alak neme berýär. Şunu bilmeýänleriň, bildirmeýänleriň, öwredilmeýänleriň büyük sebäbi ne sodatlar. Hakiki ogurlukdur. Ýöne magazynda toğun läşketini ogurlatyp yer kesip ýörler. Ya ogurlady diýip. Ýöne milliardlap son 30 ýylda Türkmenistandan çykarylan demem 350 milliardyň üstünde döwlet.
bir kapar aytıp berdik. O halktan çıt yok. Cemiyetden. Onu düşünün o. Düşünün gelin o. Hem tüm o da bu lokan toru. 30 yılın nemesi 30 yıl boyunca işlediler üstünde. Düşünmez yani. Ne şulon hem meceli bir fikrimçe kebirde ne hibrit ne uçtip bir kan ağladıkta son yemeler şulon. Yani tedi informasyon nemeden mahrum etmek hibrit ne uçun etatı nemelerinden değil. İnni bu şeyle orta onu şu işe katlaşan kuruluş olayami, şartiyet olayami, vazifeli adam olayami, ya da kurumu olayami, şolun hem meceli yani halkın kanton hukukunu bunun için keda çekmelidir. Yani internet, yani yok. Yani halkı erkek başına çıkarın o. Kim şulara ruhsat veriptir, haydi kanun halkı yurdun başına çıkmağı katağın edip. Ya da içindekini ya da dışındakini içine girmeni. Ya da daşındakinin içinde. Hmm. Bu zatlı cinayetin in burada. Siz çok ulu cinayetleri yani, dilinde ağzında gündeme çıkaran verin o. Gündeme çıkarayan da adın yani belki de nün birincidir meseleler. Sororiyalak neme çıkarayan. O samolyot uçmadı yani. O sizin yurdunun ene kanunu, anayasası, büyük kanunu. Düğünün yok, işten yok. Siz sonunda ne yapayım işten yok diyen bu. Vazifeli adamlara çok cevap veren o. Cevap diyeyim mi? Prezident demek. Ya, mesela prokuraturasında vazifeli adamlar hem meceti sulatlara cevap ver. Ya da adalet ministerlerine ya. Kanun neler seyrediliyen. Sonra hem meceti im yok orcada kalırsınlar aşağıda. Yani, ölüm cezası varsa ölümdür, ömürlük tutu olursa ömürlük tutu olur. O da pul uğurlattır, uğurlamandır. O da atların hiç kimi işi yoktu. Kanun var, kanun. Yani şu da atları dikkat etmediniz. Sizin ağzınıza aşağı etmeyen, yurdunda yurt olmayan, devletinde devlet olmayan. Şimdi etmeseniz sağlığınız geleceği yok. Sizin yani, şu meseleleri ayaydın etmeli kemiğine. Yani, bizim edecek polyan zatımız. Sizi olmayanlar şu da atları profesyonel derecede olmalı düşünürüyorlar. Ya da getirecek. Ya bunu yemetme için bu gündeme çıkmalıdır. Şu meseleler. Ya bunu 5 adam 10 adam gücü yetmiyor. Loryalar yemeği köprü kol etmelidir. Yürüyüş yerinde olmalıdır. Kadi yemeleri olmalıdır. Gündeme çıkarmalıdır. Halk gürleşmelidir. Yani 30 yılda gürlemedik. Yani cemiyete getirilmedik informasyonu köpçülük kol. Hem de yetmelidir. Bizim çağlamda ondaki borcunu olmasa Türkmenistan gül yalak yer olur. Cennet yalak yer olur. Hem de zat var. Ünüm var. Suğum var. Teyapte tuğlu kadim halkım var. Avrayım var. Tarihim var. Sokakta hem de sen dikkat etmeli. Tüm dikkat etmeli. Cennetin özü. Bunu yetmek için ilk yaptığı bir arada adam şekline gelmez. Arada adam değil yani zat. Adam adat olmalı. Yani çağı, yang doğru, çok
dili bitip başlarına o çağa tehdit koyun. Hiç konflikt yoktur. Yani, normal maşkalarında korkulman, ürkülmen, yetişen çağlar. Ben şolu adattır. Son bunları adatlıktan mahrum ediyorlar. Devlet tarafından nasıl çağlar varında mektepte yukarı hocalarına çok gidiyor. Cemiyetin üyesi. Ullum nimetini uğurluyor. Onun son derece eğitim zaman işlenlik karşısından gelen şuları sömürüp biliyor. Orta siyasi var, tapağı yok. Neyimize mi gelip bilir, Türk'ün var bilir. O kimin nemesi kellesi senkiden biraz köprek çıkıp diyen oldu. Baktı çüven geliyor da. O bak şu an bir o sizi işlenlik adam sömürüp bilenler. Sömürün diyorlar. Sömürülürüm. Size taşınma. Kul borçluyorsun. Ruhunuzdan kul. Çok kulçuruktan. Yani sizi tayaklap çıkarmasa çıkarmam olan o. Onu gördüm. Çünkü bu kul ruhlu adamlar bilen kendi işimiz yok. Bize sorun çağlarına emir ediyor. Onun içinde ne düşünmedi. Kul volata eleyen seni tayaklap uçuruktan çıkartmıyor. Öyle ruhu kul. Yönü demedi de korkken ya. O da yalan. Bir adam konstitüsyonu bozmanı korkunu neyle korkken? Konstitüsyon bozduğun için ölüm cezası var. Bin ağırlıkça. Bu adam arkayın bozup biliyor. Çok korkunu. Ne mi de korkken? Şu da atlarımı düşünüyor ya. Boşlukluğun soruları yalık iş geçiriyor. Onu kimisi düşünüyor, kimisi düşünüyor. O da atlara da kendime bekliyorum. Yani cemiyetin böyle şu da atlara bir ünlü bir böyle kritik çıkmazsa düşünmesen siz o tayaklap vardır. Baklet oranı. Yani bizim geçecek olayan adımız şol. Güllerin durumda. O ne edecek bolýanymyza düşnükle. Täze Türkmenistan diýip ona biz kaldy aýtsagan bolýar. Sapara. Ýöne sizin aýdanyňyz azyrak giňişleýin. Tamam, näde edecek Ondan bolýanymyz diýip yine soraýarlar. yerinizin, suğunuzun, malınızın, mülkünün iyisi olmalı. Täze Türkmenistan diýende yerlen toprağın sizin hususi eğitiminde bulmalıını Badal kanunu onu geç. O siz şonu yetmeyecek bolýanyňyz vardır. Kendir. Bilmedikleri bolýanyňyz vardır. Ay cehennem bolon soň bize de pay verir diýeniňiz vardır. Yok adamlar. Täze Türkmenistan şunu gurýanlar Türkmenistan'da. Şunu yani şu kurulma karşı adamlar onu dinle cezat çeker. O islemeyen adamlar bunlar. Öyle biri etmeli dedem son hövürünü özmeli. Böyle adam yok. O da adaletlik der. Sol atları düşündürmüyor size. Tutacağını da iyi çıkmalı. Yerini de tuğmuda da iyi çıkmalı. Yerin aslında üstünden bayraklarında da iyi çıkmalı. Halkın kendisi.
bu halkınki diýende de bu ilkiler halk bunu düzgün durmaly. Täze tutmasdan şol döwlet hazinesi bolýar. Hem de çoňa değişikdir. Sizem şu hazineň öweli bolsunuz. Hazine de sizinkidir. Başka birinki de şu halkın hazine. Kanun yürürlüğüdür. Hazine sizi bay etmelidir. O öz bay bolurundan o hazine bir mekanizmdir. Bay bolsa ne siz bay bolmalı. O siz bay bolsanız döwlet bay bolýar. Hazine bay bolýar. Halk bay bolmalı. Halk bay bolması için yerini eýiti bolmaly. Toplum eýiti. Sünnäti näme bolýan bolsa şoň eýiti bolmaly. Yönetimçiliğin eýiti bolmaly. Näle bir adam o aşağı tikin urýar. O näle bolýar? Kimi urýar? Näme üçin urýar? Kim terişdeki urýar? Näme Berdimuhamedowlar şu Guran zatlaryň hemmejesini halk şulardan pulny söküp Allah hazine şeyde. Beýleklendir. Karaňyza bas. Bu yer reformasyna da durgun eder o. Potrop bir de bolýar diýer. Şu korkayan olmasınlar Sapara, yer reformasını yine siz geçirecek olup 30 yıldan beri taşar yurtta kaldınızsa. Şundan şu korkuyan olaymasın. Sebebi yani yer su eýeti yani yere su eýe çıkan soň adamlar kanunyň talep eder, beýlikden talep eder. Malyň goragyny çiretmek mecburiyetinde bolýar Türkiýede. Yine bir neme vardı Sapara abi. Misal verelim. Yine hazır Türkmenistanyň vatandaşlary Türkiýeye gelip işleýär köpçülik. Doğru değil mi? Türkiye'de nememiz yok. Ne toprağımız var, ne de öyümüz var. Bir hususi eýetçiliğe değişlikän bir zadymız yok. Şonuň üçin Türkiye'de kanun işleýän gyzyklandyrýan däldir. Ýöne Türkmenistanda da edil şonuň ýaly biz. Turist ýalyk. Türkmenistanda da. Toprak yok, yerim yok. Yani öýü gursaň hem Aşgabatyň taş döwrüni ýykdylar, aldylar adamlar menden. O. Nödem şol atlar näme konstitusiýa boýunça belli gitmesiz. No. Çok goragyny ýa hökümet demeti kepil. O saýlanýan adam o kepil bolmaly. Konstitusiýanyň işlemesine kepil bolýar. O da ýok. Yok. Şeyler bir ýagdaý. Onda diýmek birinji nowatda nähil ulu risk bolsa-da şu toprak berilmeli. Okman şu hususi eýetçiliğe geçme. Öňkü ýalyk döwlet demetinde ýaşap bolanok, çyruğum berip bolanok, tebäri ýa-ni Sovet demetinin yıkılmanın büyük tebäri çok hususi eýetçilik bolmandyk, motivasiýa bolanok da. Şoň üçin dargat. Tabi nemedi. Sapara şu husus sözüniň özem ýa-ni yeterli da. Ýa-ni ýöreýte eýetçilik bolýar türkmençe terjime etsek. Olam kommunizm ýalyk rejimlerde bolup bilýär. Ýa-ni döwletiň hemme zada men eýe diýýäne. Ýa-ni döwletim başga bir manyda ulanylýar barbyr. Aslında şahsy eýetçilik bolmaly. Ýöreýte eýetçilige berdik, ýöne ýöreýteler bizni de alban bilýäs. Diýilen bir neme barda. Şonuň üçin goýan bolmalylar şol sözem. Ýa hususy eýetçilik, şahsy eýetçilik bilen bir däl manysy ýa-ki private sector diýilýär, private. O da çok dinle tercüme nemesinde şeyle
Ya şu an yakladıp geçeyim diyelim yankı. Suun ölçenli, yani hususi değil ya da Türkçüler ödürlü ya. No Aa, kaydının olduğunu yine öz bilen şahıs sözü ikisi bir many berýär. Yani husus bilen e, öz sözü bir many beren ýa-da private demesi beren nokta. Şu ýöret edilen olmaly. Yani hususy eýeçilik diýip bir toslama bir zat. Yalandan geçen şekilli bolýar, hem daşky dünýäde yani göz boýaçylygy diýerlerden. Türkmenistanda da bar hususy eýeçilik ýankı diýip ya özel şeylere koymalı. Onda şu şahsi eýeçiliğe geçilmeli. yok man başka yolum yok. Yani birlikte emetir kanunum yok. Yani Sovyet kanunları işlen o Hmm. yıkıldı. Lan bu sistemi yok. Bakın kostlarım yok. Onun yaptım. O dördüncüyle. O tem planlaştırma ne meğem yok. Devletin kım değerli ömrü kalkol diplemeleri vardı. O da uğradığı etmeme. Yönü sistemi. Onunla da sistemi. O köpçülük eğiçliği diye oluyor. O da hem de köpçülüğü var. Eğiçlikten de şekilde. Hmm. Yani o da yok da. Yani, eğiçliği yok. Yani, sahte eğiçliği yok. Bazen tarihine da geçilmedi. Ortada ne var? Buraya yani vurucu yani ya A ya bu yok. O anlamı olur. Sistema da neden yok. Sistema da yok. Çünkü devletin bankı yok. Merkez bankı yok. Yani gözümü getirip bilen mi? Devlette bank sistemi yok. Hazine O olmasa bank bolar mı para? kadimeti yok. Bir de hesap yok. Yarattı varlığımız kendi yerler. Direkt yani dersin atıldı diye değil de katıldı diye düşünmedi diye o da atlı var. Yok. Onu övünümüz çıkarmalı, nimetmeli değilin meselelerim orta oyunu. Övünümüz çıkarmak için kadir yetiştirmeli. Onu instituttan nimetmeli. O için aşkıvat fiyatını uğrayanca olma bilme. Kulliyattan. Adamlar ne yani nimet için çocuğa çıkarayan nemelerini de kullanıldı. Türkmenistan'ın yani umdaşını evleşerde Türkmenistan'ın nimetini gözümle getirip gördüm. Orta arada karavum yaşayan diye taş burası. Serhet yakada yerleşiyor. O çiğlikli nimet koydular var. Şunu 3-4 kat geçirip buraya. Yani yine şu ayvada falan pullarını ehli Türkmenistan'ın hem yerine yani karasılı koyuz bana reale etip buraya. Yani o da yani komünikasyon yani. Hmm. Sizin aeroportun kime gerek, köşkümüz kime gerek, içinde akıl yok, boş nemen için. Onun yani bir kararsı bir o parat geçiriyorlar. O kararsı değerlendirmeyi bu edecek olup demedi yani. Parat. Böyle o paradında kemiğine orsun Muğurkot'un aşında parat geçiriyorlar. Hmm. Parat diyorlar. Yani kararsızlığın parat. Ne hele bir kararsız. Sen Muğurkan'ı dinlet mi? Orsun paradının nemelerinden bir. Yıllar şokun etmiyordum. Yani yine Brighton olmalıyım, Brighton'u geçip. Hmm. Yok lan bari görközcük Neme oluyor diye. sapara bular kardondan yasaktırdı hemme zaten. Kardondan hazine ediptirler. Merkez Bank ediptirler. Köşk ediptirler. Aeroport neme koşuna medil şonun yaz bilýärse Türkmenistan içinde koşun Batı eciz hemmäňiz ýaňky gulluq edenler bilýär ha. Häzir ine Ukrainanyň üstüne daşyndan düşman çözdi da. Barmy Türkmenistan içinde şu düşmana garşy durup biljek koşun?
Yani kulluk ettiniz de köpeğiniz. Yarım aç, yarım da içinde. Yani neme yok. Şu erkek olanların ruhunu, nemesini dövmek de näme diýilýär ona? Onur diýip aýdýarlardy. Namus diýip aýdaly bize. Namusyny ýykmak. Şo taýdan çykan erkek adam soň bir adam şekilli maşgala bolmaýar. Birleşler ýa-ni şoňa düşünmeli mikäň ýa? Deňeşdirmem göräýin. Kulluk eden bilen etmeýänleriň arasyndaky hemmesine değişilýär ýöne tapawut bar şo taýda seretseniz. Ödüm hem bece şu orsun nemetinden gelýändir kemine. İçinde Şunun ulanýan sözler hem şol. ulanýan sözlerim şodur, şunun paradam şoňa meň diýendir. Ýa şu ofiser tatdawa köpüdi şo taýda stajировка etýändir ýa ýene şoňa meňdeşdir. O düzgün tertiplerim şolar ýalapdyr. Hmm. Türkmen kuşoň iň erwet variantyda onuň türkmeni ýörüýt edilýär. Ýörüýt edilýäniň sebäbi biz bir aňyrdan gelýän bir esker millet bolmaly taryh nemede. Şonu düýüp götür ýok etmek üçin edilýär da. Bunu yani taktikdir ýa-da neme diýerler. Bir zat ýadyma düşýär-de kemine. Şu men parta soran soň gözmeýär elimde ama da onu namaz etsenem orten çözüp bilýän zatym ýok. Şu orsun partiýa nurdumun Ermeniň Türkmenistan. Partiýa gilen ýerde de ýaşaýan derler. Şonuň mektepleri ýapylyp o partiýa gilen mektep bar. Yok, Sapara bizim benim ýaşaýan şäherimde ors mektepleri okuwa dowam edýär, türkmen mektepleri gidýän eken bizden o. 2 sancak, 3 sancak ors sınıp bar. Yani her nemeden bir sınıp bar diýip hasap edeli. Her ýaşdan. Şolar giden o, türkmenler gidýär. Bunu näme sonra ölen türkmen uşup mı kemine? Yok, yok. Gaýtama o her ýyl taýýarlanýarlar, paxta sezon başlaýar. Şonu o bir ýa kanykul duýgusyny berer ýalam etdirler de şu. Okumasa bolýar türkmen. Kitap bilen ganym düşman ýalyk bir nemesi bar. Paxta gidenden gowy görer ýalam etdiripdirler. Ne neticede de ne gelen yerimiz şu. Yani bu buraya ödünden bolyan da attılar. Bu İslamlık milleti şu şertlere salsam şunalık bolyan. Yakın Türkmen yani genetik bir demetinde kemçiliğinden ya başka da adından ne yeni şu şertlere salsalar senin şeyini çıkarmadan yani bolyan da şudur. Netice şu. Hem zat düşnükli görünüp dur Sapara. Doğru. Şu Dur wagtdan aynaklarda görünen o. Kemine ne şu son şu gözlerin adamın gözlerine çık bolyan. yo aynek berýär sözem mut berýär Sapara. Doğru. Düşünseler. Mut aynek paýlaýas. Hemme zaty görkezýän. Şeylere bir ýagdaý. Onun sonuçta halka yeme çare diye koşul şun bizim yanında gelip planda demetmek yok bana geldiğinde o kapıyı açıp o datları bilen hiç dememiz yok. Yönlü bir de yani bu datları düşünen adamlar halka yol orkut bilecek. Bilgisini paýlaşyp biljek. O bilgisini paylaşıp bilecek, geliştirip bilecek. O adamlar bilen işleşip bilecekler. Yönlü ağzı olalım. Yani olalım deyip o bir topor cahil bir yeri güçür. Neme görmeye, nememiz yok. Akıl kuşumuzdan ruhsat veren yok. Yani başka fikirli adamlar bolup bilir. Yani konsensüs bir zat var. Bilgili, bilimli
düşünceli adamdan o terminler şol bir orta fikir atılar şu fikri yerli yerden çekişip çeyneşip orta bir hat doğrusunu çıkarırlar. Doğru atlattınız Sapar ağa. Yani az verilip bilen yine konsensus ikisi bir zat ýalakrak yani az verili cahil adamlar orta atya. Cahil yani elinden hiç iş gelmeyen adamlar agzybir olalyň diýip gygyrýarlar. Yani bilgili adamlar agzybir olalyň diýmär bir yani konsensusa baralyň diýerler. Konsensus nemesine. Yani bir netije baralyň diýjek bolýar-da. Yani problema şu. Demek şunu çözmek için şunun ýaly netije barmaly. Şu netije barylmak üçin oturup açyk gürrüňdeşlik geçirilýän näme. Yani birentek jahil ýa-ni iksan jahil bir ara getirsen yarım saatdan soň urşýarlar. O Biz başymyzdan gatykany işte Sapar ağa bilen näçe topar gruppa gurup ýykmaly bolduk. Her türlü içinden saylanıp çykýança ondan köpräk topar gurup ýykandyrys. Yıkmalı bolýar yani yıkadık bilemez yani cehaletin bolokçul demesi bolmuyor da. Yani iş döremeyen yere kendine o saklap bolanokda. Çıktacısı var, wagt çıktacısı var esasen. Näçülatlar Türklerin şu ýagdaýa yetmesinin büyük tebebi sizi habar almak, bilgi almak demesinden mahrum edilen neben netije düşüyor. Ben sine diyenler kendi gelen son hep yurdum emelerini ağzına kendi bilmeli oluyor da. Baltika geliyor küçük devlet özüm tanıyarak şehitleri yaşayan Sovyet devletini görün. Şunun 20-30 tane televizyon programları var. 20-30 tane. Yönü. Onun dünyada yani nemeler kino çıkken orada şularda öz dillerini tercüme edip kino öğreniyor. O da ekranda elmde ama uyuşup sağdan 20 adam şu kino gurur yetişmedi yani. Böyle cemiyetin problemlerini gündeme çıkarıyorlar. Yerli yerden o programlara yüzler var. Cemiyet gelişiyor. Ne yine de onu neşirlen Avrupa'nın bay devletleri değil o şurada kadar yok. Nevten hiç adam yok. Seviye bu aylıklardan. Tek yerleri var. Su var değmedi. Yok oradan yer. Yani şunun öndüren dağını ortaya getirip bana bir lira çıkarayım bakayım. Şunun iyi mi tuğrundan Avrupa beylek devletlerinin demetine de bağlarlarına da doğru. Kalyakları evet kurumda içinde işte görünümü var. Şunu evet demetin. Çetini görün demelerde. Böyle halkını havar almadan mahrum etmeden halkı böyle geçiyor. Prezident geliştiren o. Sen çoğalttan mahrum ettin onu geliştirmen biliyor. Öğunan biliyor da. Yani, siyahat etmen demetin. Ne için mahrum ediyorlar? Ne çoğu hiç düşündük bile mi? Çoğu şuradan düşünür şekliyen temin. Yani ben Türkmenistan için yaşadım. Ne için ben ya Türkiye öğretmenler, İtalya öğretmenler, Fransa öğretmenler, Japonya öğretmenler. Ne için sen beni ne için söylemeden mahrum ediyorsun? Peyda ne?
Onun şu zatlar demeden de onun ağzında ne böyle? Bunları hayvan diyetim geliyor. Yurdun içinden haber veriyorlar. Yani Palça'ya gidip görmüşler de yollar haçan açılıyor deyip onu bilecek o Türkmenler. Yolların haçan açılacağını bilecek ol Palça'ya gidiyormuşlar ildeşlerine. Kanunu O kanuna gitmeli o. Konstitusiyada dur o tayda. Dur. İyileşler ne kızıklanıp görüm sizin hem yakınlarınız belki o gidip görendir. Palça'da. yok. Kemine ne logika kavat gelen rahat olsa Hmm. adam kabul ediyor da. Yönü sen öz milletin halkını o dem üçün tiyahat etmeden mahrum ediyor. Şoňa bir düşünür. Hmm. Sen aytap çok taraftarı olma. Gelen adam köp bilir. Dünyanın ölen adam köp bilir. Şondan Yani korkmadım. özün geliştirmen bir formada geldi. Hmm. Değil mi? Cemiyet gelişiyor. Ya havar almadı. Ben bunu mahrum ediyorum. Sizin görüyen peydanız ben. Halkı sovası edip sömürmek. O cezası var. Hmm. Yani konstitüsyon ne şu da haklar korumak için yemediler. Cezası hukukları var. Onu hiç neme yani konstitüsyon двойное толкование nokta yani iki düşünür yalak demesi derler. Gönü demesi var. Ama o değilsin. Gön tehiri. Şu taydan ne ile kendin olsa sorun Allah korusun. Hmm. Onu yak eğilir yani değilir yani onu yani komentir etmeden demeden. No. Sen çok hukukun bağımı sana sonuç yokman veren. O eyle olsa değile, bunu olsa bunu tam derler. Sen siyaset etme, hukukun bağı ihtiyarlar olur hataydı. Sen şu hukukun bağı seni sonundan hiç kimin prezidentin geçen. Prezident seni sonundan mahrum etti, şu atı etmedi. Elimizde 3 yılla yakın vakit yolların yapıklığına değişli suudname var. Hemmekin biliyor onu. Değişlilerin hem mesela cezasını görmeli ol da sapar ha. Oo. Ya olur atılmalı olan son o bir de terörist diyorlar. Kim terörist oluyor be? Hmm. Şeyler hak. Sapar ha onda Cem'le versem bol ya bugünlükçe. Oluyor gereğini. Aa, hem ildeşlerimize düşnüklü olandır deyip umid ediyoruz. Yani halk o kurban oldan uludur. O ildeşler siz ulusunuzdur ya. Demek ki Türkiye'de iyi çıkmadı. O Hmm. kurban olayım demekten de sizin değil mi? İyi temsil. Hmm. Bol ya onda sağ olun. İyileşler Oğlum, sapar ha sağ olun.